Aşgabatda ençime ýyl ulanılan taksirlaryň tebitleri sol sanda Lewap welaýatyna uradylmagynyň ýyzy bilen indi ýurdun gündoğu regionlarynda hem hususy taksiçilere garşy basışlar güýçlendi. Ýatlatsak geçen ay paýtagtda täze taksirler hyzmat edip başlandan soň şäherde öňkü hereket eden Hyundai kysymly köni uluglaryň ýüzlerçesi tebitlere paýlandy. Azatlyk hususanda Türkmen Awto Uluglary Agentliginiň Türkmenabad şäherindäki 15-nji awtoparkynyň sürüjülerinden getirilen 100den gowrak köni uluglaryň käbir saýlaryny öz harajatlarynyň hasabyny täzelemegi talap edendigi barada hem habar beripdi. Türkmenabadda Aşgabatdan getirilen taksiler guratçylyk barlygyndan geçirilip eýäm ilada hyzmat edip başlady. Munyň ýyzy bilen ýol polisiýasy salgyt gullugynyň işgärleri bilen birlikde köçelerde hususy taksiçilik bilen meşgullanýanlara garşy reýtlere başladylar. Hususiýetçiler saklanan halatynda olara 570 manat jerime ýazylýar. Dip tebitdäki habarçymyz 30 martda gurrun berdi. Munyň netijesinde agyr ykdysady krizisyň we işsizligiň arasynda iklenji üçin taksiçilik edýän raýatlar uluglarynda ýerleşdirilen taksi nysanalarını aýryp başladylar. Mundan başga da hususy taksiçiler şol sanda adaty sürüjüler hem golaýda ýol polisiýasynyň reýt geçirýänligi barada garşy tarapdan gelýän uluglara çyralaryny ýakyp raýdaşlyk hökmünde işaret berýärler. Dip habarçymyz belledi. Sol bir wagtda salgyt gullugynyň käbir işgärleriniň adaty müsteri hökmünde köçelerde hususy taksileri taklap, gitmeli tebiti we narhy ýalysandan soňra olara jerime ýazmak ýaly emellere hem baş guşýandygy bellenilýär. Taksiçilik köp adamyň ýeketek eklenç çeşmesi bolupdyr. Bizim resmi ýagdaýda işlemek isleýär. Ýöne häkimiýetler hususy awtolawlara kireyne ýolagçy gatnatmak üçin ygtyýarnama bermeýärler. Döwletiň awtoparklaryna işe girjek bolsaň hem ilki para bermeli. Bundan başga da ulagyň ätiýaçlyk saýlarynyň aglabasyny öz hasabyna satyn almaly. Günnelik plan borçnamasyny olmaly. Gynansak da hökümet beýleki meselelerde hem bolşýaly çözgüt tödürlemän diňe gadagançylyk girilmek bilen çäklenýär. Bu weli galanjy girdet çeşmämizden hem mahrum etdi. Dip 40 ýaşlaryndaky Türkmenabadly sürüji habarçymyza gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmen Awto Uluglary Agentliginden kommentariýa almak başartmady. Galy bertede habarçymyzyň söhbetçisiniň nyktan para berim ýagdaýyny hem resmi ýagdaýda tasdiklatmak başartmady. Azatlyk ýurdun beýlik tebitlerinde hem hususy taksi sürüjilerine garşy basışlaryň güýçlenýändigi barada habar berip gelýär. Sol bir wagtda döwletiň awtoparklarynda işleýän sürüjiler de gündelik plan borçnamasyny tawsyrmaladygyny, gazançlarynyň güzeran aýlamaga ýetmeýändigini, özleriniň iş gününi tamamlandan soňra artykmaz işläp, gosmasy gazanç etmäge mejbur bolýandyklaryny aýdarlar. Maglumat üçin aýtsak, döwlet taksilerini dolandyrýan sürüjileriň gündelik plan borçnamasy 2020-nji ýylda 110 manada deň bolan bolsa, 2021-nji ýylda 250 manada we 2022-nji ýylda 350 manada ýokurlandyryldy.